Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gretsiýada parlament saýlawlarynyň netijesinde öňe saýlanan çepçi Syriza partiýasy täze hökümeti düzmek ugrunda sagçy partiýa bilen ylalaşyk baglaşdy. Partiýanyň lideri Aleksis Tsipras premier-ministr wezipesine hödürlendi we onuň hökümetiniň täze düzümini 27-nji ýanwarda teklip etmegine garaşylýar. Gretsiýadaky soňky syýasy ýagdaýyň aýratynlyklary barada kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinläli. Gretsiýanyň çepçi Syriza partiýasy saýlawlarda ýeňiş gazanyp, ýurdun beýlik sagçy populist partiýasy bilen bilelikdäki hökümeti düzmek barada ylalaşdy. Gretsiýanyň Garaşsyz partiýasy 26-njy ýanwarda Syriza partiýasynyň lideri Aleksis Tsiprasyň kandidaturasyny ýurdun nowatdaky premier-ministri höküminde goldajakdygyny ma'lum etdi. 40 ýaşly Tsipras premier-ministrligi kasam edip 27-nji ýanwarda täze ministrler kabinetiniň düzümini hödürler. Sesleriň 99,9%-nyň tanalmagy netijesinde Syriza sesleriň 36%-ni alyp 300 orunluk parlamentiň 149 ýerini eýeledi. Gretsiýanyň Garaşsyz partiýasy bolsa 4% ses bilen parlamenti 13 oruny almagy başardy. Gürrüňe gidýän iki partiýa 2010-njy ýylda Gretsiýany bankrotlukdan alyp galmak üçin alynan halkara karzlaryň şertlerine garşy durmakdan beýleki az meselede özara ylalaşýarlar. Gretsiýadaky bu saýlawlaryň netijesinde dören ýagdaý zerarly 19 agdaly Eurozonanyň taryhynda ilkinji gezek oňa agda bir ýurt Ýewropa Birleşiginiň ýerden tyksýtlama çärelerini garşy çykýan partiýa tarapyndan dolandyrlar. Gretsiýa 2010-njy ýyldan bäri bankrotluğa düşmezlik üçin 270 milliard dollar meçberindäki halkara karzlaryny aldy. Syriza Ýewropa Birleşiginiň we Halkara Valuta Fondunyň Gretsiýa beren karzynyň şerti hökmünde Afiniň garşysyna girden berk salgyt we çykdyjylary çäklendirmek boýunça borçlarynyň ozal kabul edilen şertlerine gaýtadan garamak boýunça berk kampaniýa alyp barýar. Tsipras Eurozonanyň Gretsiýa karz pul beren beýlik döwletlerine garşy bir taraplaýyn görnüşde hiç ýyly çäre görmejekdigine söz berdi. Gretsiýanyň öz karzlaryny tölemek meselesinde mundan beýlek her türlü başdan sowma hereketlere baş goşmagynyň mümkindigi baradaky aladalar bu ýurda Eurozonanyň düzümünden çykmagy mejbur etmek baradaky howatyrlanmalary güýçlendirdi. Eurotopanyň başlygy 26-njy ýanwarda çykyş edip, Gretsiýanyň Eurozonanyň düzümünde galmagy Afiniň mundan ozalky baglaşan şertnamalaryny berjaý edişine bagly boljakdygyny aýtdy. Germaniýa bilen Britaniýada täze Grek hökümetiniň Gretsiýa halkara karzyny berenleriň öňünde ýurdun ozal öz üstüne alan borçlaryny berjaý etmegine garaşandyklaryny aýtdylar. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. 27-nji ýanwar faşistik Germaniýanyň döreden iň uly ölüm lagerleriniň biri bolan Oswiecim ýa-da başgaça ady bilen Auschwitz konslageriniň azad edilmeginiň ýyl dönümi. Şu ýyl bu seneýanyň 70-nji ýyl dönümi halkara derejesinde giňden bellenýär. Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaytynda bu tema bagyşlanan suratly infografik maglumat siziň dikkatiňize hödürlenýär. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saytyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň pul çalşyk nokotlarynda uly nowatlar emele geldi. Merkezi Bank ýaňy ýakynda milli puluň Amerikan dollaryna gatnaşygynyň täze resmi kursyny 3,5 manat derejesinde kesgitlen soň prezident Berdimuhammedowyň maliýe durnuklulygy puhtalandyrmak barada beren görkezmesine garamazdan manadyň ýene-de öz hümmetini ýitirmegi baradaky aladalanmalaryň dollar satyn almagy islegleriň artmagyna sebäp bolanlygy aýdylýar. Dollaryň narhynyň
ýene-de galjakdygy baradaky gürrüňleriň köpölenligini Adatlyk radiosynyň dinleýijileri hem habar berýärler. Soňky günler halk arasynda Türkmenistanda ýene-de dowlaryň galjakdygy barada gürrüňler bar. Siz bu sorag bilen reportaj çykaryp bilersiňizmi diýip Agajan atly dinleýijimizden gelen hatda edilýär. Aşgabatyň pul çalşyk nokatlaryndaky ýagdaý bilen habarçymyz Murat Gurban gyzyklandy. Gelin onuň berjek maglumatlaryny dinläli. Paytahtın valyuta arşaş nokotlarına 2 aydan hem gograk wagtdan soň ýerde nowatlar dörep başlady. Geçen hepdeniň ahyrlarynda paytahtın Parahat mikroraýonunaky bazarynaky, owdan hyzmat öýündäki we Orswalardaky aşgabat sowda merkezindäki valyuta arşaş nokotlarına 15-20 adamly nowatlar dörep başlady. Abaşanyň dollaryny satmagy üçin nowata duran adamlaryň käýerlerini aýtmaklaryna görä häzirki valyuta ajiotajy yani göçkünü Türkmen manadynyň Abaşanyň dollaryna bolan kursunyň ýakyn wagtda ýene öýtgejektigi bardaky gürrüňler bilen bagly. Aýdyrşyna görä 1 fevraldan Abaşanyň 1 dollarynyň bahasy 5 manat bolar. Ýyl içinde 4 manat 20 tenge boljakdy bardaky gürrüňler hem ýokdur. Ýatlak geçsek, geçen ýylyň oktýabr aýynda hem paýtagtyň valyuta arşaş nokotlaryna häzirkiden has köp adamly nowatlar dörepdi. Şol nowatlar hem dollaryň kursunyň ýokary galjakdygy bardaky gürrüňler bilen bagly. Häkimetleriň manadyň Abaşanyň dollaryna bolan hereket edýän hümmetiniň üýtgöwsiz olar kılığına galýanda bardaky habaryna garamadan edil täze ilgijesi Abaşanyň 1 dollarynyň bahasy 3 manat 51 tenge boldy. Ma'lum bolsa, geçen ýyl her bir valyuta arşaş nokotlaryna dollaryň narhy 2 manat 85 tengedi. Geçen gedekki bolşy Almanyň dollara görä hümmetiniň gaçmagy bilen bagly ýyl arasyndaky gürrüňleri degişli resmiler tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Türkmen häkimetleri bu arada halka metbuat arkaly hem hiç ýyl maglumatlar düşündiriş bermeýärler. Häzir nowata duranlaryň ählisi paýtagtyň ýaşaýjylary sebäbi Türkmenistanyň Merkez Bankynyň geçen ýylyň 11-nji noýabryna girden düzgüni boýunça paýtagtdaky valyuta arşaş nokotlaryny diňe paýtagtyň ýaşaýjylaryna valyuta satylýar. Şol düzgüni boýunça vilayetlerde ýaşaýan türkmenistanylar valyutany öz ýaşaýan ýerlerindäki arşaş nokotlarynyň satyn almaly. Qara dollar satyn aljak bolýan adamlaryň propiskasyna ýa-da ýaşaýan ýerleriniň ýazgysyna seredilýär. Şol sebäpden valyuta satyn almagy barýan adamyň ýanynda pasporty hem bolmaly. Bir adam bir valyuta arşaş nokotunda günüň dowamyna diňe bir gezek valyuta satyn alyp bilýär. Mundan başga da her adama çalşyp berilýän valyutanyň möçberi hem kesitlen her kim 1000 dollar satyn alyp bilýär. Şol sebäpden valyuta arşaş nokotlaryny ýakynlaryny, garnaşlaryny we tanşlaryny alyp barýanlar hem az däl. Vilayetlerden gelenlerin yerli ýaşaýjylary pul töläp dollar satyn alýar diýendiklary hem aýdylýar. Nowada durup berýän ýöýte adamlarym bar. Olara 10-15 manat töleseň dollar satyn alyp berýärler diýip marly ileşme anawra aýdýar. Habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Bir ay golay wagtyň dowamında Türkmen manadynyň hümmetiniň üýtgemegi ýurduň içerki bazaryndaky ýagdaýa narhlara öz täsirini ýetirdi. Bu ýagdaýyň adamlaryň alyjylygy ukybyna nähili täsiri boldy. Aşgabatyň ýaşaýjysy grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Ony kardeşim Merdan Sariýew geçirdi. Nurberda ýylyň başynda bilsimiz ýaly dollaryň manada bolan hümmeti üýtgedi. Sundan bäri bazaryň haritlarynda nähildir bir üýtgeşikler boldymy? Ýa-da narhlarda kän üýtgeşikler boldy. Meselem aýdaly daşardan getirilen haritlaryň uçtan tutmak hemmesi gymmatlatdy hem ýalňyşmalarym kapýan. Ýöne içeride öňýän haritlaryň döwleti degişli bölegi o diýen bir gymmatlamady. Nurberda indi super käbir anygyrak misallarda gurrun beräýsiňiz. Haritlar var. Alaly miske, bir kalbasa önümleri, başka da son alaky haritlar 20'den 40% çenli üýtgedi. İçer haritlardan çörek önümleri esasen ilat tarafından taýýarlanýan bölegi olar gymmatlady. Döwletiň gymmatlamady. Döwletiň önüren çörek önümleri gymmatlamady diýen bolýar. Belki haritlardan, oku hesaplarından gymmatlanan zatlar var. Tenagat haritlarından soňra gymmatlanan zatlar var. Olar esasen daşary urtlardan getirilýär.
Nurwerdagy indi ýylyň başyndan bäri dillerleriň, ýagny dellallaryň hem öz haritlaryny sowda çykarman saklaýandyklary bardy maglumatlar owuşupdy. Şunyň netijesinde hem käbir dukanlaryň tekçileri boş durandygy barada habar berilipdi. Indi häzirki ýagdaý nähili? Şu dellallar öz haritlaryny paýlap başladylarmy? Ýa-ni diýişiň ýa-da wakalar ýylyň başyna bolly, ondan näme wagt geçse, olaryň islemese dukanlaryny açmaly bollar, dellatlarym haritlaryny paýlamaly bollar. Nurwerda indi manatyň hümmetiniň dollary görä ýeni petilmelidi barada käbir maglumatlar peýda bolupdyr ilatyň arasynda. Elbetde bulary resmiler tasdikladyp ýa-da inkar edip bolmady. Eýsem şu ýagdaýlar nähildir bir görnüşde täsir edýärmi wadyr? Hakikaten son tasdiklayan yok. Bu manada resmi ýagdaýda hiç kim tasdiklanmaýa, ila arasynda bolsa musulçlar kelse vardı. Suratlarım geldi, sevdade täsir edýär, sevdan gymmatlamagyna, haritlaryň gymmatlamagyna da täsir edýär. Nurwerda ýa-ni gymmatlamagyny etirýat edýände bir anyrak mysal etip bilersiňizmi? Anyk mysal meselem, haýsy harit şu sebäple bir gymmatlady? Näçe dillerden paýlayan haritlary var. Şolar da sözüpden getirden haritlar, şolar paýlamatyny watal ýylyň başyna bir tawsatdylar, indi şu adam bir az tawsatdylar. Olar tawsatdylan tam teriden nirh goýanlaryna eýän haritlardan ýokary nöslerden ýokary nösler goýýarlar. Ina gapçanyk ýumak, kir ýumak üçin ulanýan ýyş serişler diýeli, ýa-da başga da senagat önümler diýeli, şonuň haritlar ýa-ki aýdyşymy diýalaky ýurtdaky musulçlaryň täsiri esasyna bir satylçy bir tawsadylýa birem ýende sowda goýuryp narxlary artdyrylýar. Kardeşim Merdan Tariýewiň Türkmenistanly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Biz habarlar gündeligimizi tesbirler bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanda işleýän türkeli işçiler ýurtda giň ýaýran para peşkeş medeniýeti zerarly hem daşary ýurtlaryň hemde ýurdun öz ýylatynyň uly kösençlikleri sede bar bolýanlygyny gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri atly gepleşiginiň şu tema bagyşlanan sanyna dinleýijilerimizden Facebookdaky sahypamyza gelen käbir tesbirler şeýle. Şahnazar Täşmämedow öz tesbirinde hususan da oňarýarlar polisiýa hiç bir adamy ýöneden ýöne degesleri ýok, dek gezen däldirler diýip ýazýar. Iluha Hasani ady bilen tesbir ýazan dinleýijimiz türkleriň polisleri beter pul üçin ölýärler diýär. Ismail Barin Azatlyk radiosynyň işgärleri köp wagtlap Türkmenistanda ýaşadym, işledim, çörek ýedim, ýekece gedek polisiýa ile işim bolmady, hemme ýeri gezdim, toýa gittim, kafeýe gittim, hiç kim degmedi. Diýen zatlaryňyň hemme ýurtda da bar diýär öz tesbirinde. Aziz Davletow meniň 4 sany türk şoför we 2 sany Türkmenistanda işleýän türk tanışym bar. Olaryň aýdyşlaryna görä şoförlere maşyndan çykmak bolanok, işçilere iş ýerinden çykmak bolanok. Eýsem biz Türkiýede her ýerde gezip bilýäris we polisler tutanda bizi hiç saat etmän goýberýärler diýip tesbir ýazypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, sizin bu diskussiýa goşuluň. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize, tesbirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Gepliyer Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Aşgabatyň Parahat 7 mikroraýonynyň ýaşaýjylary sowukda azyndan 14 sagatlap toksuz oturdular. Elektrik togynyň üpsünçiliginiň giýje kesilipdiňe günüň ertesi 26 ýanwarda dikildilenligi habar berilýär. Bu ýagdaý barada mikroraýonyň ýaşaýjysy habarçyma Sultan Açylowa gurrun berýär. Sultan daýda bilen kardeşim Merdan Saryýew söhbetdeş boldy. Sultandayda ötün akşamdan bäri Parahat 7 mikroraýonunda elektrik togynyň ýokdugyny habar berdiňiz. Bu barada da olarak maglumat berýärsiňiz. Hawarlardan geçen akşam saat 20:50 töwerege bizim tutuş Parahat 7 raýonyny boýunça Çetrakdan boýunça tok dollygyny öçdi. Şondan ýarynha dünýän saat güneşden 14 saat töwere bolsa suwatda çelli bir tok berilen ok, toksuz köteni otyr. Sultandayda indi bu ýagda ýaşaýjylary nähil täsir etirdi? Ýaşaýjylar elbetde gatyr we täsir etirdi. Şeýle togyň öçme bilen ýylaty sistemalar öçdi. Ondan soň şu jaýlar, beton jaýlar şeýle bir sowuk howanyň derejesi hem 5 gradus aşak görkezýär. Bize biraz gar ýagyp ýerler doňdy. Şu adamlar ýaş çağalaryny alyp şäherin içinde şu doganlarynda şu bar adamlar bize saat 3'te, saat 4'te çağalaryny şu maşyny doganlarynda şerňa giden adamlar boldy ýaşaýjylardan heýäri jaýlaryň içinde durar ýalyk däl. Näçeler ýalyk kösençlikler göretdi. Sultandayda indi yerli resmiýetler, jogapkär resmiýetler bu barada näme diýär? Ýaşaýjylar olary ýüz tutdularmy? Hawa ýaşaýjylardan ýüz tutan kän hälisinde her kim oňurdygyndan janety otyr. Indi şu ýaşaýjylar mobil telefon bilen ýüz tutanlarynda ana şu 2-3 saatdan gecerilde garaşyň diýilýär. Şu eken akşam 11'de ýüz tutanlarda da şu jogap ertir saat 8'de ýüz tutanlarda da şu jogap berildi. Pakistan'da avariya var. Gecerilýär, garaşyň diýilýär. Ýöne şu gaty gudaga çekdi. Şu bir hile jogap her telefon ok şu wagt bolup. Sultandayda berin gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Öyle sag bolun Merdan, tamam isleýän. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada giňişliň maglumatlar biziň azathabar.com web saytymyzda siz üçin el ýeterlidir. Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyň petikli ahirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz Sayfon 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saytyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. Sayfon 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhtar programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmununa hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa Sayfon Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setiriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde Sayfon 3-i nädip alyp bilerin diýen setir bardyr. Şoňa basın. Sayfon 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setire bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. Sayfon 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz.
Eger de kosmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat, e-mail berýärse azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap ýydarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz.